Sapara, esenlikler. Salam, salam. Ýeňiş buyur. Saparaga bugün degradasiýa hem dehumanizm hakynda, Dehumanizm, şo hakynda çykyş edeletdik. Bir nemeler bar-da biziň ýaşaýyşymyza şu wagtky halkymyzyň nemesine gawat delýän temalar da. Indi men Sapara bu nemeden ChatGPT'den ýazyp soradym. Bu humanizm näme bolýar? Dehumanizm näme bolýar diýip ýazdym bolýan ýaman gyzykly bir zatlar çykaryp berdi maňa. Ilki humanizmiň näme bolýandygyny aýdary. Humanizm Ýewropada şol 14-nji asyrlarda näme çykan ekende? Ýüze çykan ekeni, ýagny şo Rönesansyň nemetmesine ýol açan düşünje eken bu. Bu näme diýmek bolýar? Humanizm diýmek, ýagny insanyň akly bilen, insanyň aklyna hem bireýsel özgürlüklerini öň plana çykarýan, insanyň ýagny öz akly bilen hereket edip bilýän bir neme aýdylýan eken. Ýagny Tanrynyň buýruklary, zatlary bilen däl, insan akly bilen edilýän nemelere aýdylýan ekeni. Soň dehumanizm hakynda näme diýär? Dehumanizm diýmek insanlaryň diýär özündäki has bolan özellikler bar da. Özünde. Şol özelliklerini aşağılamak, kiçimsemek, üstünden gülmek, ýagny bir zatlar edip bilýän bolsa ýa-da bir ekrana çykyp pikir bir zat aýdyp bilýän bolsa şonu neme etmek bolýardy? Maskaralamak ýa erwed edip görkezmek ýaly nemelere ertýän ekeni. Indi bizde de şu wagt edilip berilen zat dehumanizm bolýardy. Degradasiýa, dehumanizm. Şu nemeler hakynda aýdyp geçeli Sapara. Ýagny bizde nädip öğretdiler bu dehumanizmi. Ýeňiş meni filosof edýän ýoş-ýoş Şeýle bolmaly bolýar Sapara abi. Neme dogry bu tema, ul tema biz ýöne filosof däldi bu bir ilkulakur boyuna alaly. Ýeňiş sebäbi bu zatlary özümiz oýlap tapýan ýalak howa vermesin taga solo. Biz men özümü bir orta grupdaky bir ýa-ni gelişmiş jemgyýetde bir ýa-ni düşünje nemesine saýyp bir adam ben ýa-ni ýöretip bilgim ýa-ni men bulurdan ýok, ýöne bir orta düşünjeli adam hökmünde. Ýokaram diýemek, o taýlarda biziň nememiz ýok. Ben kärim, hünerim, metlegim nemem, durmuş nemem başgarakda. Şoň üçin biziň delil ýa-da dayanma nememiz öň dünýäýä akly bilen ýa-da düşünceleri bilen bir tespit edip bir karara gelinen kepitlemelerdir. Ana şonu öňünden aýdaly. Şoň üçin käbir zatlar aýdamyz onu biz oýlap tapan ýalak kabul etmäň illeşler oň aňyrtynda bir topar adamlaryň zähmeti, käbirlerin kelleti ýatan bolmaly, jany, maly
ömrü o şoň üçin bu zatlary ýeňilnemetmäň ne Türkmenistana döneli, Türkmenistanyň ýagdaýyny şu wagt görýän bolan janyň acıya ýazyk diýen gynanýan ýöne buňa nädip bolanyny düşünmän, buny çözüp bolmajagyny düşünýänler. Ben öz nemem şeýlerek bärde bir bu bir düýüne inmeli. Bu sebäpleri diýilen neme barda. O sebäplerine hiç kim yeten ok, oňguruny eden oklar bir esteler hem bir ýalňyş paradigmada diýerler-de. Yani bu şoň miweti dögni düşünme diýerler diýerler-de. Şonu bir açıklığa getirecek bolan başardığımdan, o nädip başarjagym onu siz baka bererseniz elimden geleni nemetmeyin. O ne Türkmenistan bir 30 ýyldan bäri ýapyk jemgyýet. O informasiýadan ýapyk. O informasiýadan ýapyklygyna halka bildirmejek bolup bu nemesini yalan onuň soňam gorky sütlemesi, püslemesi, duudlamasy neme bilen türlük batu dasman zat dip o aňa işlenjek parahat ýurdumyz ýene şoňa meňdeş lozunluklar bilen informasyon nemeden mahrumdygyny jemgyýete bildirmän gelýär-de. Ne ýene de şunu aýyň näçe kemin neme ýeňiş Şunun 10 aýym. Aýyň 10-y ýene de 20 günden men Türkmenistan terk edenme laýyk 30 ýyl bolýar-da. O da 30 gaçyk gaýtdym. Şondan bäri men Türkmenistandan 30 goda diýen. Nidem 30 dowam edýär. O 30 ýyllar. O da oň hekaýelerini başga saýdýarlar bolun ýöne hakykatdan şeýlerek. Indi bir jemgyýet 15-20 ýyl informasyon vakumda, yani informasyon izolasyada saklansa jemgyýet doly degradasiýa bolýar diýip buny ilm suwd edýär. Ýene de bu saparagan tespitidir öýtmän. Buny tejribe şu wagt öten jemgyýetiň tejribesiniň ýa bilgisiniň neme tespit eden zatlary. Buňa sen isle karşı çıkma ýöne bu şeýler. O bir jemgyýetiň degradasiýasy diýmek näme diýmek? Onu şu wagtky türkmen halkynyň jemgyýetiniň ýagdaýyna seretseň ne şol. Jemgyýetiň çüýremesi diýilýär. Hemme taraplaryň ahlakdan tut bilgeçendi. Hemme taraplayın. Yani o şu dehumanizasyon şunun içine girmeli. İnni bu cemiyetin yapıktığını boynunuza alın alman. Bunu gower ködün ilk bir bolmaly ýalak görködün tapagy ýokdur. Netije ýene de şol. Yani cemiyetin çüýremetine getirýändir. Bundan hem kişi payyn alýar. Yani betele şo taýdadyr. O ne düşünmeli adamın düşünmeýäni. Bundan yani saçagy dolum, saçagy boşum, işi baram, işi ýogum, gadanja diýenem, etmeýänem, edip bilýänem, edip bilmeýänem. Höküm sürýänem, sürmeýänem. O cenayet edýänem, cenayetçiýini kowulýanem, hemme kişi öz paýyny mutlaka alýar. Almamazlygy mümkin näl. Yani cemgyýetiň içinde ýaşapýarsyň sen. Sen çağaňy, başgalaryň ýartyny, ýa bartyny daşyna çykaraňda da sen ýa köküň şo taý.
Yani milli medeni kodlon ulen yaşapıyorsun da. Niye de olongda da. Onu sen yardımdan çıkarsan sana duyduruyorlar. O ne edip duyduruyorlar? Duydansızlık yerlerde duyduruyorlar. Kellene gelmeyecek yerde duyduruyorlar da. Ben önkepte Vilnius'un aeroportuna oturuyorum da. Dan taat beşlerde. O ben yanımda bir topor sarışın, sarı yağız, yani hulugan tiplilerim var içinde, alkaş tiplilerim var. Yani migrasyonlu nemesi, kırazdan eşiğine gelip menden pasportunu soruyordu. Şol oturan adamların içinden bir intelligent tipli nemeli men yönü menden soruyor pasportunu. O başla o men migrasyon nemen afiseri neme deyip nemettim o pasportum var gözüm nemettim. Bu hiçbir elementar zaten yönü onu sin etmeyen için elementar da. Men için değil. Ben bunu men kızılderili bolanım için şolordan tapavutlanyan bir şey etmenden soruyanını bilen de. O bolmasa soracak olsa yani beyleklerden soramazlar. O dediğin renkine mütködüp bolan ok sen Avrupa'ya giden de. O bu tay şonun alak şu kodları yanın ulen elimde mi daşıyan da. Yani şu at 30 yıldan sonra ben Türkmenistan'dan yani elbetlik varını görün adamla madatlar varını. Şöyle çağlarında ala dedik bir zatlar düşündürecek oluyor. Bu dönemden yani ben bunu Şvetlere düşünürüm ama ya Norveglere de düşünürmek istemem yok. Ya da Pribaltika'da Litva'da ya Türklere de onun öyle demeleri vardı. Yani şu Türkmenin düşün yardayını görüp bundan yani bilgimi paylaşanlar görün dağıdım. Bundan istemeyen orada bunu mu etmeyen bilenler. Yani istemeyenliklerini bilen tevavi onun sebepler var. Ona da gelir. Şimdi berde bir korkunç zat var da. Yankı yapık informasyon vakumdan nemesini alan saatli yetkisini nemesini tesirini alan cemiyetin sonu nehilik demedi yani çürüme prosesi nehilik diye diyeyim ne düşünüklü olur ya. Ol yani başlangıç tempi biraz yavaş oldu. On çürüme prosesi hızlı til geçiyordu. O da neymişsin? Şu taylarına gelecek oluyor. On sebepler başka da kendileri oluyor. Bir diyor düşüncemizi paylaşıyorlar. Ne çağa bildiği veren, dünya gözünü açan nemeler enet hatati, sonra mektepten sonra bir okul okuyucuları. Onun içinde bir bir gumanlı yani bir neme mühim bir hüner vardır. Muallimdir. Kâr hüner vardır. O muallimler çağalar için ya bizim geleceğimiz için bir perişte yalak bir zatlar olmalılar. Şeyden bizim kellemizde şolar yalak neme. Şolarda da bilgi olmalı. Sana verip bilecek bilgisi olmalı. O bilgiyi nereden almalı olur? Yani bir yerlerde okuyanlar, yukarı okuyucularına. O yukarı okuyucularım o bilgiyi bir yerlerden almalılar. O tenem yapık cemiyet. O bilgiyin gelen yerim yok, giden yerim yok. Bu yapık değerlerini subut etmeli oluyorsunuz da. Şu subut edip bilecek adamım yok. Bu cemiyetin 100% hemmesini beydik bolonok, demşün bolonok, sebebi bir bölücüğünü, beylekleri idare eder yalak, sen gözünü açmalı. Şunu bir akıl yeter yalak etmeli, beylekini erip bilir yalak.
Koyup bileriyalak, korkutup bileriyalak, ürkütüp bileriyalak, düştüň şoň territoriýaň içine saklap bileriyalak etmek üçin bir azajyk bilgi bermeli. Oňa ne Günter aýdýar, elitarny bir gatlak göretmeli diýär. Şo elitarny gatlak diýmek, şu wagtky Türkmenistanda biz elit diýip görenleri bardyr. Şo jagal gatlakdyr. Onam ýanky Ýewropa derejesinde bilimli, ılımly etme mümkinçilikleri ýokdur. Sebäbi insan ýapyk demede. O ýanky erwet hidroizolasiýa edilen baseyniň nemesi ýalak suw saklanýarlak da bir zatsyz ýa-da. O derýa ýalak akyp bilen ok ýöne. Öňe syzýar. Ağaçyk nemesi bar. Ne şolar beýleki nemäni ezmeli. Şu wagtky Türkmenistanyň ýeten ýagdaýy şonu bilmek üçin başda 4 ýyl mundan ýadyňa düşýän bolsa Finlandiýada okuw sistemasynyň bir oturdurşyny, temasyny, maksadyny, edýän işini barada gurrun berdik de hemen film görkezdik bir kitana. O Finlandiýada muallimlik statusy hasemeter çağalar bilen işleyen. Ýanky şkolaň öňkü çağalar. O tadikden o şolaň statusy, aýlygy, o jemgyýetde awraýy premier ministrinikinden elmydama ýokurdy. Bu näme üçin edilýär? Yani premier minister bir adam. Bular milyonları yetiştirýär. Milyon tane premier minister 10 yetiştirmeli. Onu da akliyet diýerler. O ödem tabiat sayıldığında da Türkmenistan'a gururumum yok. Yani yaşlı sadikler vardır, sadikler. Yani çağın ilki yani gözünü tebliğata açyan dövrü de yani dünya o hem medat yanı görülen dağıtlarda şu tayda çağın ilki temel atılyandır yani dünya görüş nemelerine. Onun şu tayda yani biyolojik fizik kemçiliği var oldu şu tayda görülendir keteli olsun yani atlaniyesi olsun nemesi olsun. Şoň için şu muallimler, terbiyeçiler hasan bilimli, hasan tecrübeli bolunýandyr. Aýlyklar da atlaram gowdur, jemgyýetde awraýlaram gowdur. Yani pozisiýalary da Türkmenistan bilen emeden de hemmesi yani dik başakdyr. Türkmenistan'a sadik diýilen zady ýöne köçedip görünem sadik neme bolup bilýär. O ýöne ýanky muallimler nemesine geçerler bu zatlary. Uzun aydamda da hem adamlar düşünýär hem kendi neme diýenler wagt bitirip oturmak gerek yok. Önümlülüğünü o adam bolan düşünýär de hayvanların düşünýär çağlarını terbiyeleýändir, öwrüdýändir, ýol ortalaryna aw etmän özüklerim, aw etmän çağlaryny öwrüdýändir, türü öwrüdýär. Ne hayvanlar barda adamda da adamım şu hayvanlar bir yani pikir edip bilýän bir görünüşi. Ütköşük bir adam dämken yani. Onun ne Türkmenistan'da şu at Türkmen demesini jemgyýetini gurulsaň o muallimleň aýlygy az şertleri elbet zat diýip burrun ederler. O da doğrudur. O ahlaklarım azdır, şertlerim elbettir. Ýöne şertlerini gowlandyrdyň, aýlygyny köpertdim. Ha? Şeri mümkinçilik var. Onun şolar ütköşük bilim berip bilerim. Öňkü bilim bilen ütgäp bilermi diýäň ýa-ki? O bilmeýän zat o bilmeýän zatyny öwredip bolýarmy? Bolmaýar. Ben käbir primerleri bereýin.
Ben bir büyüklürak nemeleri orta okuyan şu iyidini biri yetirer mi kendiyen rolün bu cemiyet bunu alıp kovurup demedik bile nokta. Şoňa aňyrdan eýem neme reaksiýa ýok. Feedback gelen ok. Ja. Yani diýmek aňan ok. Entek beýnine oturan ok. Nem gigiýene diýil. Mektepde baştan çağılan elin ýuwmalygyny, diýiş ýuwmalygyny öwredilýär. Şeýlem? Ha, Owo. Ha? üstün garasa bolmaly, ýene näme? Arasda bolmaly, owo. Ýerden ýuwunmaly, owo. Hapelin bilen çörek ýemeler, zat diýilen şeýle nemeler. Elementar natlary. Öwretmeler. Yani şu öwretip ýören 1-nji klasdaky çağaçyk molüm diňleýär. Soňra ýa-ni bir 2-nji, 3-nji sapakda tualete gidip tualete bar ýa. Şu tuvalete git. Owo şo men hem şu tualet diýen. Düşünmek üçin. O tualete barıp görýär. O taýda nähile gene bardygyny. Öden 1-2 dälle Türkmenistan ähli ýerinde şondalar. Owo. Onuň molüme gelýär bolup ýene de şol ýalaklarda aýdýar. Onuň o çağan beýnitinde näme oturmaly? Owo şonu öwredýän molüm ma? O da şu tuvalette yetişen neme? Şu tuvalet bilen yetişen adamlar. Olar şoňa täsiriň bardygyny nemediň bilen oklar. Onuň ýankyja oglanjyk 20-30 ýyldan soň minister bolup bilýär da. Ha? Şu tuvaleti o da gören ok. Şeýle bolýar da. O tuvalet näme? O bizim ýa Türkmeniň ritualy diýilen ýalak. Näme öwrülýär da. Şeýle bolmaly. O bizim diýýär däbimiz. Diýip onuň adamyň geýän nemesinde oturýar da. Zatlar ýöne tuvalet meselesi da. Ýöne ýa adamyň durmuşyny başga zatlar hem käne. Hüner misal üçin adam hüner edinmeli. Türkmenistanda hüner Sovet döwründe öwredilen okdy. O bunu görem zoktuk. Men üniversitede oturup bir ýyl ýarym daha şowdum. Şu wagt Leninsk raýony, şu wagt Aktepe diýen. O taýda işledim de. Klubda otdum. Ekonomist bolup, onu halkyň arasynda ýaşaýandy. Ýanky atapleniýe geçirýärler. Tuğlu atapleniýe. Ýokdy. Şonu şu raýony bir 2 tane ors bilen bir ermeni. Olaram şolar geçirýär. Başga bilýän ýok da. O avtogen ulanıp bilýärler. Yani kısvar. Bizde de edip bilýän ýok onu. O şonu gören adam ýok da. O şäheriň içinde de şonu alakdyr. Men Paýta Araşdyrjylyk ministrliginde işledim de. Bizim ähli inžener teknik dememde ors. Glavny inženerimiz ors, Paşkin diýerdi. Onuň spesialy diýerdi. Onuň Patap diýerdi. Hemmesi ýa orslar. O zawutlarda da glavny inženerler nemesi ors kırıs şolar ýalak demek. Türkmene hüner öwredilen nokta. Demesi kıyın. Onun Sovet demesi yıkılacak bolup ýokan. Ben 89-njy ýyllarda Taşkentde Zawoşyň aspirantura giripdim de şo taýda. Ýylla bir kitapar gidýän onuň Taşkentdiň neme institutu bar. Ýa-ni diýär şu paýtaçylar okudýan institutu. Teknologist diýär. Näme şu ady nemesi ýadymda däl. Şo taýda şol oglanlar bilen oturşup palaw işip demek ýok. Onuň ýa bizim bir Türkmen bir doktorumuz vardı. Indi şo taýda okýardy. Şo salgy berdi de. Ilim var şo taýda diýip. Molüm bolup ýörerken. Şo institutda.
Rüstem Artikov diýerdi. Ondan bir kitap var, Palaw ýem soň sen diýdim Türkmenistana geldiýdim. Ya bäde diýdim bütün şäherlikkä ala edip diýdim. Neme edip görme. Bizde diýdim injinerler bari ors, ýeke türkmen ýok. O senem okawam Özbekistanda galsaň diýdim, ol neme der. Onu şo Aşgabat'a getirdim. O hocalyk ministri bolandyr bizden soň. O neme daşokda häkim boldy, neme häkim boldy. Balkan öýdýän bilem ok. O şonu şeýdip ýetişdirdik, başga da şolar ýalak deme. Türkmenistanda ýetişen ýok. Mesele men ýöne bir fudo gurulmaly ýene beýleklerde de şonu alakdyr. Onuň şulan ekonomistlerine seyretsen, hemme ministerstwaň начальник plan we derler bir orta ýerlerdir. Ya orta erkeklerdir. Yerli neme ýokdur. Şolong içinde yetişen men alyk bir klana vardır. O da kıklanyp, itilip, depilip, islenmän yani asfaltyň arasyndan yanına çykýar harakaty asfalty. Şonu alyk bolup çykan adamlardan biri. O hüner demediler, bugün hem şimdi sorular şogat berip bilemdi o kenikde. Bular alyk dünýä görüşimiz ýok da. Bir kolonial demede, yani elitar demeni bir yeterli derecede biraz yani informasiýa olardan saňa geçip bileri ýalyk, onu bir ýerde uýgulap bileri ýalyk derecede taklamalylar. O da bir prosent, 1,5%, 2% demesi bolýar da. Ýene şu wagt ede Türkmenistanyňky bolup durşy şonu alakdyr. Bir gatlaçyk bardyr, elitar gatlak diýilýär. Şonu o da akıllı tipi däldir. Şonu Sovet Soýuzy ýykylanda o 3-4 ýyl bir üýtgeçlik boldy. Şondan soň ýene de ors ödün toparlady we şu elitarny guruby orta demede ki ortaň aşarnaky bilimtirek demerek bir yani Amerikan täzeden açyp bilmejek derejedäki gatlakdan targaçlardan şu elitarny urup ýatadylar. Ondan taryhyda seretseňiz bu zatlary soň ilim öwrenir. Bu gaty-gyzykly zatlardyr. Men onuň içinde ýaşan soň ýygyny seredip biraz netije çykaryp bilýänler. Şo elitarny gurup, yani Türkmeniň şuňa çendi yeriniň eýesi bolman döwletini urjak bolup, döwlete eýe boljak bolup ýörüşine getirdi-de. Şu wagt halk toprağının eýesi bolman döwletiň eýesi bolup bilýänler. Doğru. Şunu bir ýerinde ýazyň. Şu deme filosoflar nemesel ben aýdýan söýdüm şu. O toprağımızın eýesi bolman ýurduňyň eýesi bolup bolýanlardyr. Siz toprağımızın eýesi däl bolsaňyz, o toprağı döwlete degişli diýilýän bolsa, o döwleti edare edýän bir ýerlerde bir güç bardyr. O siziň ähli nemäňiz şolonkudur. Oynam şolar oýnaýandyr, siz ýöne içinde, yani portu tualetleriniň içinde çağalaňyz. Daýalar ýörürsiniz. Ne bizi şu derece kimler getirdi? Ne şu muallimler. Şu wagtky Türkmen muallimler nemesine men haýyş edýän şolun özlerinden, öz problemalaryny menden gowulýarlar, senden hem gowulýarlar. Şolar gündeme çıkaran oklar, näme üçin çıkaran oklar diýip onuň soraw bermeliler. Şolardan är ömründe ýa-da aýalam bolanda adam ömründe bir tapar özüňe dogry urlap biziň näşular ýalyk problemlerimiz bar diýip bu problemany ortağa çıkarmaly. Bunu näme üçin çıkarmaly? Siz şunu etmeseňiz, şu wagtky ýagdaýyňyzda siziň eliňizde
çağa berer ýalak däl. Siz o çağany diňe ömrüni köýdürýäňiz. Özüňiz gaty ýerbet, geleceğini ýok edýäňiz. O diýeke çağanky däl, ähli jemgyýetinkini hem özüňiz hem şoň içinde, şo bokuň içine gidýäňiz da. Siziň çağaňyz şo tuvalete gidýär. Bitjek ýerin ýeri. O siz şu zatlary görmez ýalak, o siziň gözüňizi, ýüzüňizi şeýle bir karşıtyrypdyrlar. Şo sen dehumanizatsiýa diýäniň bar. Ha. Şo proses siziň gözüňizi açtyrmaýar. O dehumanizatsiýaň nämedigini görjek bolsaňyz şu wagt ekrana adamlar çykyp başlandyrlar. O şolaň içinde siz şol atlaň nemesini gaty arkaýyn seljerip bilersiňiz. O käsi onu bilip üstüni ýapyp diýe kädinki ýestesini diýil ýa-da ýani aňyrdan gelşýärlik göwere özünde görünüp durandyr. O şolaň men atlaryny tutup oturmaýyn, özüňiz aklyňyz bar, gözüňiz bar. O pikir edip özüňiz çykarsaňyz dogrusynyň üstünden bararsyňyz size de täsirli bolar. O türkmen özünü ýok etmek nemesine ýa şonam açdy da ýok etdi diýsem bolýar şu wagt Türkmenistany dikeltjek bolsam küllün dikeltmelidir. O siziň öňüňize biri sizi garaňkylykdan çykarjak bolup öňüňize düşen adam indi siz özüňiz ýok edersiňiz, bişirip ýersiňiz. Buňa da bir topar sebäpler taparsyňyz. O ýok bolsa ýasarsyňyz. O sebäbem gerek geldir. Nedir şu wagt ýaşap dörtünde kemini. O sizi ýaktylyga çykarjak bolup gören adamlar biri. Bilenni siz bilen paýlaşýar. Bilenni siz bilen paýlaşýan adam barmy? Şoňa bir seyredip görün. Siziň ýa Türkmen döwlet Gasudarstwny universitet diýilýär, TGU diýilýär. Men şu toran demem. Şoň rektorinden şu ýalaklar diňläp görüpmidiňiz? Ya da başka ben akademik diýen adamdan diňläp görüpmidiňiz? Ekrana çykyp halkyň öňünde şolaň pikirini diňläp gördüňizmi? Atlarından bilemez mene bilemok sapara. Atlarından bilmersiň, hemmesi no name'dir. O aňyrsam çykyp bilmeýän bolsa zat ýokdur. O yemelikden näler? O gorkýan, ürkýän, näme diýendi bu hekaýelerini çağalaryna aýdyp berdiler. Yok, o taýlara ýalan ağa. Gorkýan diýenler. Dinamystyrlar. Özüm jahillerler. O näle bu döwlet var öňünde. Döwlet universitet diýer. Döwlet universitetiniň rektoryny tanaman näle jemgyýet bolup bilýäňiz. O da halkyň öňüne çykyp iki sözlem aýdyp bilmeýän bolsa, o näle rektor bolýar? Diýle tory olur çykmaly. Ýa-ni biziň demämiz şonu alak bu gurrunlary ikimiz etmeliler. Bu gurrunlary ýa-ni sadykdaky muallimden başlap, mektepdäki muallim, universitetdäki muallim, o akademiýadaky ilmi işgärler şu gurrunlary etmeli. Şunu etmeýän bolsa bu jemgyýet çüýren diýmekdir. Biz bunu bu metodologiýasyny okap öwrenip nemeden adamlar däler. O akıl vermäli de nemämiz ýok. Görýän adamyzy aýdyp berýärse. Ýalňyşdygyny aýdýarsa. Ýok, ýalňyşdygyny aýtsam görüp durda. Ne? Ýeňiş şunalyk deme, uly gaty uly jenaýetdir. Muallimler sizden gaty haýyş edýän o derdiňizi aňladyň. O derdiňizi halkyň öňünde aňladyň. O sesli, o ýanky çaý başynda däl. Şunu etmeseňiz, inniki nesiller bar. Ya Türkmen ýok bolup gider ýa-da bir täze bir nesil geler de. Siziň ýüzüňde tüýkürer.
Olon käbirsiň öz çağalaňyz bolar. Ýakynlagyzdyr. Siz bu dünýede atsyz, şansyz, şöhratsyz ýok bolup gidýäňizde, o türkmeniň öleni belli däldir, ýaşanan belli däldir. Şu wagt şu ýagdaýa geldiňizden, Hawa. öleni ölüp gidýär, o kimdigin belli däl. On hoslarym innen ok, özüm alak. Nirde ölüpdir, nirde gömülüpdir. O da bilmesi ýok. O ýaşapdyrm, ýaşamandyrm, onu bilýän adam ýok. Çağlarym ýatlasak gel. O ýa şu degradasiýaň niweleri, şonuň atlary şu zatlar. O haýran stada. O buňa ýa bilip bilmedik bolýan gatlak bardyr. O da şu elitar gatlagyň nemesinden, şo taýyndan nemlenýän adamlar. Öýde bolmasa töweregi, ýani türkmenim ul maskalary bolýar da. Inti agasy daýy ýegeni, çykany gireni, o şey gidýär da ýa-da owadaşy, komşusy, klasdaşy, armydaşy, o şolary diýän ýetmesin, o benim cehennem diýip tutup oturan bir topar. Özü delil öğretip demet gören adamlar. So o da bir elitar nemen edilöýet bolmasa da şoň kölögeti, şoňa meňdeş bir ýa damarlar da. O şo da şu rejimiň ýaşamyny sürdürdi ýa-da. Şo zatlar o başga zat däl. Sebäbi şondan düşdi, şo elitar nemeden. O eýlekleň arasynda girýär-de. Ýani garyp halkyň, edilýän halkyň içine girýär. O taýda da nähili edilýänini olaň akly ýetýär-de. Ony ştaş töwere ondan nemetsden görünüp durandyr. Burda bir gaýty bir imtihanlykda ýani bilen soň ýürek ýonç, ýöne bilmeden hiç zat ýalak bolup görnýär. Tipine da ýöne bunyň soň gidap bolan. Onun bizim döwletimiz bir döwlet däldir, döwlet bolup bilmedi. Şunu bir ýani utornukly döwlet bolar ýalak mümkinçiligi bardy. Şo mümkinçiligi elden gidermedik bolsa, siz şu wagt Niýazyň tamsykdygyny biljek manaňyz ýokdy. Ýani Berdimuhammedowyň tamsykdygyny biljek manaňyz ýokdy. Şular ýalak erwetdiň. Bir raýyna döwlet gurup raýyna düşen soň oň özüni gelişdirip gidip berýär-de. O ýani Niýazow birinji prezident bolup bir taryha girip bilme şansy bardy. Soňa da akyllary ýetmeýän adamlar o näşeýdi hem halky perişan etdiler. Özlerim geldi gitti. Şu wagt Niýazow ýatlayan adam var. O ýatlayan bolsalar bir gowy adamdy diýip ýatlayan ýok. Adam şekillem ölmedi, sapara. Öldürüldü. Özlerim näme ýani tel sıralar bardy bolýar. Siziň nämäňizde görünmälsiňiz? Gördüm. Bilýär. Ýani buloň nämesi çağalaryň, çuwalaryň, mallaryň, mülklerini daşyna çykarýarlar. Ýani pelteň nemesi ýagy Türkmenistanyna pelte şo taýdan ýag alýar, şo taýdan Dubaýda ýa-da Amerikada ýa-da. O pelteňem goparyp bilen oklar, sebäbi o taýda Türkmenistandaky alak allap murlap gadan jetip bolan okda. Ýani bilimlermen ýokary okujaýlarda pul alyp bolan okda. O taýlarda beýle däldir. Ene şu wagt ýokary okujaýlar bardyr Türkmenistanyň. O dünýäde narka targow diýip atly ýaragly kowulaş demet göründirler. Şolaň edýän tüjareti şondan berwetdi. Türkmenistan üçin. Onu adam tüjaret diýendirler. Ondan berwet. Ýani ady bilim berýän muallim, professor. O şoň arkasynda bu kulun şu zatlary edýärler-de. O ilk akyl yetmeli adamlarym şol adamlar. Men deregimi şolar urulmaly.
Owa. Men kärim däl, hünärim däl. Men adam okudup olardan kazanç edip bölen adam däl. Şo yerlerden O kärin hem öň aňyrdan gelýän bir özüne nemedilen imajy var da, bir awraýy demesi. O bir gumanly bir missiyeti var da mollum, no? Adam yetiştirmek diýmek, bir ullukan bir missiýadyr. O şoň arkadyna bu kul nemedilýär de. O pul kazanylýar. Özüm ýalňyş bilim berýän bolsa, alyň bakatyny ýöne açyk goýuň danym. Alyň wat garwer ardan neme däle. Ýöne bilim alýarlar, hemmeksini alan. Pulun bolanda da barp bolan. Ýöne sizde o däle. No, onam näme üçin boyun alaňyz? Onu gündeme çıkarmaly. O şoň üçin şulardan men haýyş edýän är ömrüni bir tapar, bir aýna seyrediňden özüňiz bir nemedin. Yani bilgiňizi jemgyýet bilen paýlaşyň. O jemgyýet bilen, köpçülik bilen paýlaşylmaýan bilgi o bir adamyň içinde portar gider. O dünýäde de bilmedim, şeytanlara mı, jynlara mı, kime gurrun berjek? Şeylerek bilemok sorularyňa jogap berip bildimmi ýa-da ýene soragyň bar bolsa ber. Men taýynyp ekrana çykamok, şoň üçin meni biraz ýönlendirseň. Ha, O günler otyryn. bolýar. Indi seret nämäni aýtdyk da, ýanky mektepdäki şo mollumlar ýetişdirýärdi çagalary. Indi mekdebiň erwet bilim berýänligi görnüp dur. Halkyňam erwet ýaşaýanlygam görnüp dur. Ýani bu sistem, şu rejim açyk-açyk edýär bu zatlaryň hemmesini. Açyk hemme zat ortada görnüp durandyr. Halkyň ýaşaýyşynyň erwetdigi, her hili zat bilimiň ýokdugy, ýoluň ýapykdygy hemme kişi bilýär. Ýöne bunu ilkä adamlar görür ýaly edip açyk edýärler, gizlänoklar. Ýöne sözüne de şo zat hakynda gurrun etýän adamyny aýtjak bolsaňam aýtmak erwet zat edibem görkezýärler. Şu zat sen ýaşaýyşyň. Ýöne erwet ýaşaýyş, ýöne sen şuňa erwet diýip aýtma diýär. Bilim ýok, ýöne bilim ýok diýip aýtma. Ýani sen bu da näme getirýär de edil şo bir adam akyl ýetirýär, şuň ters gidýändigini soň birle ortağa çykyp aýtmaly, hökma. Şol akyl ýetiren adamynam ýok etmeli, üstünden gülmeli, maskaralamaly, basmaly, ýene başga bir zat atmaly üstüne, ýok etmeli. Ýani ýörüýte nemedilen bir näme meňzeýär, kapana meňzeýär de. Näme? Ýeňiş Peynir goýýarlar ataparaga. Awwa. Nämäniň üstünde şonu sıçan almana var ya, hakykan peynir baş otaydy. Sıçanam iýe peynir iýen we peynir almana barada kapan ýapylýardy. Awwa, näme? Bu sistemazy şey. Bu kapanna peynir hem ýok. Indi bular peynir, ýörüsde peynir bar diýip Allah berdiýärler şeydi. Awwa, Allah ber. Näme de Türkmenistanyň ýeten ýagdaýy özüni ýok edip biljek derejededir. Şuňa etdirin. Şuny düşünmeseňiz halyň harap diýär-de. Soň ente ýektük kemineler var, ýeňişler var, taparagalar var. Yani bilenni siz bilen paýlaşak bolýanlar. Size aýdynlyk bir ýagtylyk düşünje nemesini ýoňlaşak bolýanlar. Bizim bular düşman nemesini görkezmeliler, ona edýärler, ederler hem. Şoňa düşünmeseňiz ýagtylyga çykmak ýok. Bu rejimiň ýani bu sistema da däl. Indi bu bir kriminal näme öwürlüde. Bu her türlük näme eline geçer durur. Onun nämeden soň aýdyp bereýin. O haýdy suwat haýdy gemelen elinde, o näme üçin elinde diýini. O
son başkaları çıkar. Onun ervedi. Onun son hat ervedi çıkmalılar. O bu zatlar yani fikrim kaçıryan, garraptır, yeniş. Gelir eğer neme bir atı bir üyt koşup bir neme kelleme geldi nemettim. Gurrunglong nemesinde gelir. Ödü bile ne diyendir. Daşından adamım gerek geldi. Bir neme yetiştiren son. Yani bir atırtatın telekse bilen çıkarılan bir elit katlak vardı. Bunlar şoňa düşünen oklar. Yani 140 yılın atırtatın teleksesinden emele gelen elit katlak ile bu neme. O şoduğuna düşünmeyen o döşlerine kalkıp pullarını teçip o toylarını emetlerin nemeler. Özler çıkandıroy diýendirler. Öler çıkandıroy diýenler. İşler bayadık diýip düşünýän bolmaly. Diýerler olun ýöne bu beýle däl ýa informasyon nemenin kısılmasam şonun internetin yoklugum izolatsy demesem üns vermeýänligim sebebi adam yani izolatsiýaň bir jemgyýeti çüýredýänligini bilmesen o näme üçin demämiz ýapyk diýip bilen okda. O molum aýlygy az şoň üçin biz samsyk diýerler-de. Ha. O molum aýlygy köpelülen boljak gel sen daşyň ýapyp şonu gören okda. O näme üçin sen izolatsiýa deme ýani informasiýadan mahrum etdiler. Diýip bilen okda. Yani o aklın yeten okta ve informasiya seni geliştirýänliginden habaryň ýokda. O sen muallimim hem mecetinden bile çüýredýänliginden hem habaryň ýok. Onun 7-nji, 20-nji, 30-njy dereceli sorawlar bilen kırılışıp, ölüşüp, o çekeleşip, o bunu ogurlapdyr, bu nemedipdir. O düýünde de yani sen ýurdu näme üçin ýapdyň? O şo soraw bermeli. İlki unden bermeli onu. Ýurdu näme üçin ýapdyň? Bu ertesi näile boljak diýip bilmeli. Ýurdu ýapsaň jemgyýet türýär diýip bilmeli. Şoňa aklyň ýetmeli. O şoňa akly yetmeli adamlar kimler? Gatlak kim? Şo elit grup diýdi-de, elitar. Şolonky yetmeli bolun. Şo taýyk ýani atyrtat intellektueller getirilen adamlar şolar. Atyrtat intellektueller näme bilen kän gurrun etdik-de. Atyrtat intellektueller näme primerini görmek üçin Berdimuhamedov bu atyrtat intellektueller ürünü. Şu wagt Türkmen döwlet üniversitetiň rektory kim bolsa adyny bilemez ok, özünem tanamaz ok. Şol ne atyrtat intellektueller ürünü, önümi. O ýokary hilli atyrtat intellektueller önümleri şolar. Wat KGB maşynyna ýa edaralaryny algap beren ýigitler bardyr. O pawonly. Näme şolar atyrtat intellektueller ürünler. Oňa şu wagt türkmeniň elit gatlary diýilýändir. O siz günümüz gowy geçýän näme diýip näme bilmem. Onuň tizi sapar aga birinji gün şunyň atlaryny tutmak hem şunyň üýşürip hem bejet ýakmaly diýerdi. Sebäbi şular ýakmasaň ýani demän saklap oturan şularda. Aýryp bolanokda şondan çykaryp bolanok. Onu ýani şu dehumanizasiýa diýilýär. Sen üstüňden ularlar. Näme derler? Näme bir käbir obruz bereň. Nurana diýip biri bardyr. Şoň obruny seredin. Şol dehumanizasiýa demesiniň bir ýani narrativ berýän bir demes figurasıdır. Ya da çok gazakkal vardır yani geçiyalar. O şu başkalar demesini ilerlap görüm. Ha. Aynı ýala edip görkezim. Şo taýdan adam çıkıp biljek bilmejegim ortadadır. Şo zatlaryň ürünleri şular. Onu ýene de başka da vardır o atlaryň nemede oturmalar göreňizde özüňiz çykaryp bilýänsiňiz. Näme konstruktiv hiç demeleri ýokdur. Hiç problema üstünde durýan nädirler? O birinin üstünden gülen bolýandyrlar, birinin yamanlan bolýandyrlar. O hökümet yamanlanyň bilen gowy adam bolýandyr diýerler. Ya dogry adam bolýandyr diýerler. O mesele hökümetde däl şu wagt Berdimuhamedov günäs diýemiz o.
O sistema giden problemler var. Bu ne edip bolandı? Ne edip edileyenli? Ne için edileyenli? O düşünmesen bu ne edip çözecek? O yurt al verdiler de eline. O ne edip çözecek? Sen ne yapıyorsun? Berdi Muhammedov'dan kovu olur diyen. Şu problemleri aytmayan olsaň Yok, etjek zadyn ýok o taýda. görüp bilmeli. Aytıp bilmek için görüp bilmeli. Görüp bilmek için bir düşüncen olmalı. Bilgin olmalı. O bilgiyi sen nereden alacak? Mektepte verilen ok, üniversitede verilen ok, televizyonun, metbuatın, kitabın yok. O internetin yapıp, o bilgiyi bir yerden almalı. Menne Adamlarım sen kovalap gördün. Ýurdun içinde hem şu bilgilem hiçbir ýokdy Sapara. Ha? Abiş beýleki adamlar ýaldy. İşe gitýän, öýe gelýän, ýatýan, turýan. Anyny ýýän. Bolly. Hiç bilgi ýok. O indi sen ejen kakan, ne yeňiş, o sen nädir ýygnarlar. O ýygnamasynlar bolýar onu. O kovalap örendirler. O sen ejen kakan, ne ben oğlum yaktın dip, o ben üstüme hücum etmediler. Yo, olar näme? Häzir hem aýtýarlar. Wagt diýerler Sapara. Meni günäkärleýärler. Akıllı bol diýdige, adam bol diýdige, şuga goşulma diýdige, şu zatlar etme işiň bilen bol. Ýani seret, men oglum ýalňyş zat aýtmady, dogry zatlar aýtdy. Ekrana çykdy ýa-da gürledi, alkyň biziň problemlarymyz, biziň aýdy bilmeýän zatlarymyz şol aýtdy, näme üçin tutduňyz diýmez. O hakyny akyl ýetiren nokta diňe, ýene de günäkär meni ýa-da derlip goşulma diýär. Yani cemiyet çüýrende şeylere hak golya onun buloro el uzatacak adam var nokta. O sen bana şun iyiden telefonunu aydın zaten var. Başta burada da aydıptın Türkmen tanan son şunu elini uzatmarsın. Deyiptin deyip o köne diyen olma mümkün olur. Hakikaten şeyledir. Şimdi şu duýguny men geçirýän baştan seredýän. Bolmasa Sapara şeyler atlar. Yani ählice Türkmene ziyan etjek nemeler Türkmeniň eller bilen edilýändir. Şu wagt şu pikirler aýdýar Türkmen halkynyň nemesi üçin. Nesilleriň aýdynlanmasy üçin edýär. Şu pikirler aýdyp çykýan adamlary erwet edip maskaralajak bolýan ýene de şu Türkmen ýigitleri de. Yo, ol ýa-ni o nemetme ýeňiş ne Türkmen nemesini bilmeýäningizden o diýiň eneň wataňyň lokan bir bilgisi ýoklugyndan ýigit diýip ýigide diýilýändir. Ýigit bolmak her bir nemen işen däldir. Her bir ýigitine bir iş däldir o. Türkçede ýigit diýip ýigit adama diýilýändir. Ata aňyrdan gelýän nemeler, ýöne şeytan ýalak, o otdugy belli däl, adamdygy belli däl demelere, o ýigit diýsen, o bizim nemämizi, medeniýetimize biraz şikayet etiriz. Doğru. Şoň üçin biraz oýlansaňyz, ýa düşünmedi ýalak neme ýok. Yani sırrımda adam yok da. Şu Türkmenin ýagdaýyny Türkmençe düşünýän bir daşarýurtly diňlete, o problemanyň bir şeýle bir naýyp ýüzlöýdigini yani ullokan bir ilmi derejesi ýa-da bir tejribesi bolmadyk adam aýdyp bilýär. Görünüp duranda hatta. O ýöne siz içinde şu tuvaletiňiziň görüp bilmeşiňiz ýalak halk görüp bilen nokta. O yani içinde doğup içinde ölüye yani şu taýda ýetişýär da. Yani sırda diýilen zat adamyň ömrüne uly bir neme goýýandyr. Yani yol haritasyny çyzyp beren ýaly diýär-de. Tamam. Şu hemme böyle doğrudur. Ben yani Türkmeni bir erwet görkezjek bolup maýdama ogan men. Yani
tuvaleti çağalan bizim çağacıklarımızın onu etkimiz bizim geleceğimiz. Şolun tuvaletleri ne için yani Berdi Muhammedov'un tuvalet yalak bolmalılar. Çok köşkünlük tuvalet yalak bolmalılar. Men soru soğuk berýän. Men bir ýurdun başynda bolan bolsam, mysal üçin aýdýan, bolman etmem ýokdy, şu adam ýok. O Türkmeniň geleceği, o men oturan nememden hat deme bolmalydyr. O beňe şygarym şodur. Ýanky Könürgençdäki, Aktepe'däki mektep okuwçylarynyň tualeti, prezident köşkündäki tualetden näme üçin erbet bolmaly? Ha? Şonu edip bilmeyen, şonu düşünmeyen prezidentim sizin hiç wagt öňüňde geçmeliler. O sizin arkadaşınızdan bolmalylar, ayakdaňyzdan beýlekiňem adam bolmalylar. O ne halk bilen demedýän neme şolar ýalak bolmalydyr. O näme üçin Guşgudaky tualetin, yani mektebindäki tualet prezident köşkündäki tualet ýalak bolmalylar. O şunu diýip biljek, o meclis eýeleri bolmalydyr. Şolun agdyndan bir zat eşitip gördüňizmi? Olur gürläp bir bilýärmiken, ýylan soralar çykýandyr. O pikir etmäge beýle de dursun. O bular döwleti o hädip böredýänem belli däl. Yani ortada siýasat hem ýokdur. Gürläbem bilen oklar. Siýasatyň nämedinden bilen oklar. Siýasat diýmek ýa-ni mektepde şulan portretleri o aýdymly diňläp çärelerini atnap ýörün. Bu kany diýerler de siýasat. O däl. Näçünalak geniş soruň bolsa emedel bolmasa da tamamla. Jemle ýer sapara kanam uzagam etmäli. Bir saгаty geçýär. Jemle ýene-de dowam eder. Gydykyl tema aslında. Aslında şeýle bir zatlar meni soň nemesini aýdyp geçeýin. Biz şu wagt Türkmenik şu kolonial nemen sömürgäniň aşagyndadyny humanizm aslında yetiştirilýändigini aýtjasa tek humanizmin aşagynda. Ýöne neme dünýä seredýän sapara, dünýäde ösen jemgyýetler bardyr. Bular şu wagt robotlar, ýapy zeka, internet, uzoýa çykýandyrlar, kosmosda uçurup berlerdi. Şo derejä ýetdiler. Biz entek şu halka öz sömürülýändigini, şular ýalak edip beýinlerini ýykalýandygy hakyndaky nemelerde, temalarda dursa, bu gaty erwet ýagdaýda dymyň alamaty da ýyzagalaklygymyň. Häzir ösen jemgyýetler iň soňunda belki de 50 ýyldan, belki de 20 ýyldan, 100 ýyldan ösmedik jemgyýetler ýok etjekdir. İsteseň istemesen. Ödödi ýok bolupdy. Elim galdyrýan neme? Eli gal. Neme? Bir zat aýtjakdym, ýadymdan çykdy diýdim äne şo ýadyma demekdi de. Men Türkmenistanda 3 diýip mektep bardyr, orta mektepleri bardyr. O Türkmen Türk, o Gülen jemgyýetiň mektebi bardyr. Üniversiteden bar öýdän adyny ýetip saklapdyr. Onuň Türkmen mektepleri bardyr. O şoň içinde iň erbedi haýsy, ýa Türkmen mektepleri. O iň gowsy haýsy ya Türkdür ya Türk Orsdur, ha? Ha. O inni Türkmenki ýene şeýler, gowdur. O sonra berip bilýäňizmi? Ýam şundi. Sen öz watanyňda o sen ya milli mektepler olaň ady bar üstünde. Milli bilimin o bir tarikatyň biliminden aşakda bolsa näýlik bolar? O taýda da gowy bilim berýän bolmaklary mümkin. Ýöne o bilimin içinde sen milli koduň näme ýokdur. Milletçilik demesi ýokdur.
ort bolsa ort narratiflerini çok täsirini aşağında yetişer. Yani gülen bolsa gülenin yani formulları nähilek bolsa şoň demesi nedir? Vatançılık duygulary da yemeleri ortada yoktur. Ba bolsa bilerdiňiz. Ýöne bilýäniz ýokdur. Aramyzda ort mektebini tutup aramyzda oşulan adam barmy şu? Yoktur. Ya da Türk mektebini uturup aramyzda goşulan yektuk bar. Olaryň yani doğru yemeğin içine talp bilmedik nemeleri yani genleri olmalı. Yani karavol gen ya da yani o yani Şotay'da milli neme yoktur. Şolar Türkmenistani sömürmeli nemeler güçlüdür. Şolar çok güçleri yetiştirýändir. Olon yani pelteleri Türkmenistan'a yağa batırlanlar, sıraları başka yerde yanyandır. Dubai'de yanyandır, Türkiye'de yanyandır, Amerika'da yanyandır. Ya da Moskova'da, Leningrad'da yanyandır. Bu ne? Milli hoptulluk demeti görmeliler olun. O da maalesef diye Türkler. O kim işleyeni belli değiller. Şolon içi duruşuna yani FETÖ'cü ya da ort mektebi muhtarınlar olur. Şolon agenturası. Yani Türkmen kim değil. Seni kovalap tutup yani sana ışık getirecek adamları avlat görünür şolor. Mekteplerde Oğlum demesi yani Türkmen, Ece Türkmen, Kaka Türkmen sonralak. O ediyen atlarını da kendi düşünendiremiyordum ok. Onu diyor bu da atları biz aşmalı. Onu bilip aşmalı. Şu rejimin gücü yapıklıktadır. Onun gizlilikte, yapıklıkta, onun izolasyadadır. Yaktılık geldi mi bunlar yok olup gidendir. Bizim nememiz, yarağımız aydınlıktır. Aydınlık, şeffaflık. Bunu islesetlemeseler, bunu öňünde yapabilecek manaları yok indinden soň. Mümkün mi? Granisin yaparsın, radyan, televizyonun neme dersin, göstelamdır, internet döwründe. Bulon taklanıp bilme nemeleri yoktur, mümkünçülüğü yoktur. Onun köpüden daşına çıktı. Bir taraftan elbet yalaktır olun, ikinci taraftan. İn sonu 100 adamın içinde 50 adamın, 70 adamın geni oynayandır. İkinci nemede de oynayıp, üçüncü kuşakta da oynayıp bilyendir. Bu da atlar, tevhigi atlardır. Bu bir alıp bolon. Şoň üçin bulon biz bunu yönü yok olup gitmeken taklap bilsek yurdu milleti yine de canlandırıp biler bir normal neme avraya tarihine hem bedadına koşuryala edip bilýärse. Bolmasa da yok olup gidýäňiz. Bu zatları aýdyp biljek taparaga da yani 5 ýyl ýaşar, 2 ýyl ýaşar, belli däl, 10 ýyl ýaşar. Dilimizin öwürlüğü biz bu zatları burun vermeden demedip duramyzok. Bir de näýilek tökmet atanlaryna da demedenlerine de bize bir kendir bildirýän zat ýok. O Türkmene bildiren biz üçin hiç zatdır. Adam bolan adamyny tanıyanlar. Oň üçin bizi yani suratlandırıp hudojnikliň çeken nemeleri bilen neme diýen neme däl. Derimiz kızıl. Onu yani nemelerim tanıyan ekeni gümrükçülerim. Gören yerlerinde gödüp bolan o ekeni. Nire de bolsaň patpyrdyň düýüňde aslında çykyp duran ok. Gelip ýöne mulaýym sorady, demetdi, ötünç sorady. Yani diýem şun demetdigem diýmedim, ýüzüne bir seretdim olaňdy. Bu ýani. Şeyler Kızılderili yeňiş gitjek yerimiz ýok, bunu ütködüp bolýanlardyr. Özüm bir genetika nemeler ütköşükdür. Bu aňyrdan gelýän zat bir ýerlerde bolmasa bir ýerlerde oýnaýandyr. Nähilek nemeden dedi. Onun asfaltyň aşağından çykyp berýär da käte. Olmasa üstünden katok
bizim üstümüzden katıken katok sürdüler de. Biz bu arada bizi yaman adam edip görkezme bu arada spesialitler vardı. Yani hüner dörödü. 30 yılın içinde. Aylyk aldylar diýär ýörüdü. Aylyk aldylar, maskalaryny ekdirdiler. Biz yani erwet adam bolan bir töp para adama sörek berýär. Olur ýalak nemede var. Kudratymyz var diýin. Kudrat. Tanýarly ýa. Ýöne ýeňzeňizi garaltmaň, bulary aýdyňlyk bilen neme diýär? Ýigere hin tapmadylar. Görürsiň. Sen şo ýaňy nemelere de seslendiň, ama oğlumlara da bir çykyn aýdyň diýip. Şolaryň şo çykyp aýtmana ýene de bir esas bereýin menen. Bizim ýurdumyzda türkmen türkün özüni, öz kadrlaryny gowy ýetişdirip bilýär. Ors mekdepleri öz kadrlaryny gowy ýetişdirip bilýär. Türkmen muallimleri türkmen mektebinde kadrlary ýetişdirmeň deregine zayalap durka. O halk gitdiňçe derbetleşýär. Yani muallimlerim çykyp aýtmaly näme üçin? O mektepdäkiler bizim ýetişdiren nemelerimizden, kadrlarymızdan has güýçli bolýar. Soň bizim halkymyzy tutýar, basýar. Ähli zatlar edip bilýärler. Muallimler etmeli. Bu bizim milli bir nemämiz, aslında sapara namys diýär, şu hakyky namys şol sen ýurdunda başga bir sistemler gowy edip bilim berýär, o da sen halkyň garşy. Yo, oňa garşam däl biz demek. Ýeňiş bunu biz başga dillerde bilim bermeň garşy demeti däl digimizi bir aýtmak gerek de. O bilim berilip biler. Ýöne senki näme üçin olonkudan erwet bolmaly meselesi var. Şo mektepleň seredin, tuvaletine barıp seredip görün, Türkmenden kulen deňeşdiriň, deň däldir. Hakykatdan şeýledir. O Ananmasaňyz şu ýa tuvalet barada wysyp ketmelmiken ýa ahil Türkmenistan boýunça. Şu dogrudygyny bilmem, şoň öňüne alarlar. Turatyny alanlary kowalar ýörerler. Halk düşman edip basarlar käbir. Bolýan näme ýene de temalary açyk gidip barýar. Bolýar. Ýerleşler sag boluň, taglykda görşeliň. Hiç ýeňzeňizi garaltmaň. Birimiz tutarlar, müňimiz çykar. Hiç bu zatlary hemetden yani korkusyň dirjek bolýandyrlar. Bulardan şol ýalak mene utanamok deme diýdim bunu ibnelerden bu petlik, aşaklyk, ahlaksyz adamlardan demelerden hem üçin korkup pet etjek. Oňa namys edýär. Şoň üçin bulary ýa-ni aýdyňlyň nemesi ýylsy bulary ýakaram. Şo ýakar. Güneş ýakýandyr. Şeýle nemede guturaýar taw boluň, taglykda görşeliň. Taw boluň ýerleşler. Topra sanadan.